Bir adam üçin taryh diýen zat gaty önemli eken. Muny soň döwürler göz ýetirdim muňa. Ýagny bir adam dogulup ta ölýänçä ýagny taryhy ýazylýar. Ine ata-babalarymyzdan gelýän taryh diýýäs. Ýöne bize näme iş etdiler? Köprägem ine şu Orta Aziýanyň döwletlerine özüniň taryhyny unutdyryp getirip özge taryhy okuwlarda okuwlarda bilim berdiler, özge taryhy öwretdiler. Hiç ýerde bizler okuwlar kitaplarda taryhymyz ýazylmady. Taryhy filmler çekilmedi. Taryhymyzy unutdyrdylar bizlere. Ýöne häzir ine gara otyrys-da, köp ýyllardan bäri Orta Aziýanyň milletleri, köp döwletler taryhyny gozgap, taryhyny öwrenip başlady. Gazagystan bar, Özbegistan, başga Orta Aziýalar öz taryhlaryny gozgap, ata-babalarynyň nämeler ýaşap, nämeler geçirenini öwrenip başladylar, filmler çekýärler. Ýöne gynansak-da, Türkmenistanda onuň ýaly zat bolan ýok. Ýagny taryhçylar bilselerem sesini çykarman otyrlar. Kitaplarda häli çenli şu rus taryh taryhyny öwredýärler. Bu gaty gynandyryjy. Ine, bizleriň meselä taryh okaýas-da şu ruslaryň zulumyndan gaçyp giden türkmenler bar, topraklaryndan gaçanlar. Afganistana gaçanlar, Eýrana gaçypdylar, Özbegistan, ýagny şu şu zulumdan gaçyp giden mert ýigitler, ata-babalarymyz Şunuň şularyň nesli häzir ine Eýranda, Afganistanda, başga bir ülkelerde ýaşap, öz topraklaryny küýseýärler. Öz topraklary hakynda kitap, taryh, taryhlary bar, taryh ýazýarlar. Şu topraklaryna gaýdyp gelmek üçin jan edýärler. Ýöne bizler ine Türkmenistandaky türkmenler ýaşaýan gaýsy millet bolsaýam, Öz taryhymyzy bilmeýänimiz üçin hiç milliýetçiligimiz ýok. Öz topraklarymyzdan gaýtam gaçyp gaýdýas hazir ine göç edýärler. Gaçyp gidýäs topraklarymyzy taşlap. Topraklarymyzy taşlap gaçyp özge ýurtlarda näçem bir türkmenler näçe Türkmenistanyň halky ölüp ýörýän. Özge topraklara gömülip ýörýän. Näme üçin bizler Şuň ýaly taryhymyzy öwreneli dep jan etmeýäs, ildeşler. Bu taryh diýen zat gaty-gaty önemli eken. Muny soň günlerde, soň ine şu nämelerde şu zatlar az başymyza gelensoň menem öwrenip oturtman az taryhy. Görýän-de şu taryhymyzda ata-babalarymyz şu topraklar üçin nähili gan döken, şu topraklary zalymlara bermeslik üçin nähili edip savaşan. Ýöne bizler şu göbek ganymyzyň dökülen ýerlerinden gaçyp gaýtdyk. Bu arada menem bar. Gaçyp gaýtdyk bizler. Şu topraklarymyza döneli, şu topraklarymyza eýe çykaly dep hiç bir alada etmeýäs. Näme üçin ildeşler? Toprak diýen zat gaty önemli zat. Gaty önemli gerek zat. Näme üçin diýende bizleriň neslimiz, gelejegimiz bu. Ýöne gynansak-da bizlere ýadymyzdan çykartdylar. Muny bilerek etdiler. Bilerek etdiler. Şu rus zalymlary bizleriň topraklarymyza, bizleriň baýlyklarymyzy üstüne gonmak üçin, şu topraklarymyza eýe çykmak üçin bizleri şu günlere goýdular. Çagalarymyzdan aýry galyp, çagalarymyzdan aýry, maşgalamyzdan aýry düşüp, ine şu ýerde Türkiýede meselem näçem bir ildeşlerimiz, näçem bir watandaşlarymyz öldi, topraklara gömüldi. Ýöne ýene-de bizler şu ölümler dewam edip duran, her gün habarlarda eşidýäs bunlary. Ýöne şundaýam bir taryhymyzy öwreneli, öz topraklarymyza eýe çykaly demeýäs. Näme üçin ildeşler? O topraklar bizeriňki. Ýurtuň eýesi, topragyň eýesi bizler. Şu baýlyklaryň eýesi bizler. Şu baýlyklary bermejek bolup şunuň ýaly oýunlar oýnaýarlar halkyň üstünden. Her hili edip genosid edýärler. Ýurtuň içinde gelip duran habarlary görseň, ýa durup aglaýaň bolup duran zatlary görüp. Çagalar ölüp dur, türmen, türmede adamlar ölüp dur. Ine bärden tutulyp gidýärler, iş ýok, güýç ýok. Adamlar nähili edip gynalyp bärýe ýene tekrar yzyna gaýtmak üçin nähili edip pullar öýüni satyp bar baýlygyny nämesi bar bolsa satyp gelip duran tekrar yzyna gaýdýarlar. Näme üçin öz topraklarymyza eýe çykyp bilemizok? Näme üçin şunuň ýaly bir mert bir nesliň Oguz nesliniň ýagny Oguz neslinden gelip mert adamlaryň ata-babalarymyz mert bolan ýöne bizler näme üçin munuň ýaly bir suspes mankurt bolduk ildeşler näme üçin munuň ýaly bolduk bizler şu gyzyklanmaýaňyzmy hiç Bir elime taryh alyp okaýyn, bir görin, internet az açyk, ine ýurt daşyndakilere bolýa, ýurt içindekilere düşünse bolýa. Ýöne ýurtuň içindekiler hiç bir e, ýurtuň daşyndakylar gyzyklanyp görmeýäňizmi? Bizleriň ata-babalarymyz nähili bolanda? Ine ýurtuň ýaňy aýdyp geçdim. Ýurtuň daşyndaky türkmenler topraklarymyza geri, ýagny yzyna gaýda, gaýdalym, Topraklarymyza eýe çykalym diýip şunuň ýaly edip janykýarlar. Ýöne bizler hiç bärde bir günümiz hoş günümiz dep geçýäs. Gezip ýörüs. Görýäs ine bärde ildeşlerimiz nähili edip e, köp ildeşlerimiz hiç parhynda hem däl näme bolup ýörýänini. Meni bu zatlaryň arasyna goşma, men syýasata goşulmaýan diýip. Ýöne Başdan soňa çenli doglandan ta öýlänçä sen syýasatyň içinde ister istemez sen syýasatyň içinde näme üçin dälde seniň toprakyň şu seniň nesliň seniň çagalaryň şu ýerde sen ýene yzyna gaýdyp bardyň nähili edip ýaşajak sen toplan puluň nämeye ýetýä böyle alty aý ýaşarsyň bir ýyl ýaşarsyň soň ýene sen galsa galýaň böyle ýene meni syýasata goşmaňla diýä. Bu syýasatam, bu taryham bir adam üçin gaty önemli eken. Men soň günlerde muňa göz ýetirdim. Şonuň üçin ildeşler size ýüzlenýän. Taryhyňyzy okaň, taryhyňyzy öwreniň. Taryh gaty önemli, gaty önemli. Biziň çagalarymyz üçinem, hemme zat üçin gaty önemli taryh.